Aman sizin gelmeyen için yeğenin ne? Yine değiş mi çıkarasın? Men Yanjon bilen telefonuna yapıştım. O hazır yollu olmalı. Eşmiram Zeynep. Başa düşmüram. Alo Zeynep. Atıp kutuğunu kapıdan açtınız mı? Ne dersen? Çıkabiliyor mu? Ot doğru diyor. Boşların kapıdan ayır diyen, ayır. Ayır diyen al kapılarını. Nikalar oynakacak mı? Bir yer var zırhlı ayarlı buraya. Nikalar oynaksana. Nikalar oyna gidem o. Neyse neyse dedim Tölay'ın. Ya kardeş neyse dedim Töleyen bana 4 tane adam gerek düşünüyen mi? Zırhlığa. Kim zırhlığa gidiyor? Senin vurun hayır tarafa. Men vurum, sen vurum. Ben vurun gönü nikalar oyunu. Pardon bırakın. Hayır. Öyle ne yapmaya yok. Yakınlıkta elinde gidip çöp çalam buraydı mı? Ağlama Cennet. Hem Vedat Kulyal var. Gidelim. Cennetsan. Bu ne emettiniz oğlu? Bedik aytmalar ekenin. Men Yanjon telefonuna yapıştım. Yok, Hazır gelecek. Bodila adar verin. Düşünün bana. Cennetsan düşünün. Yeğenim maskarasını. Düşünün ben yardım edeyim. Ne var? Maskarasının şayadı olur. Cennetsan şu cayın kapısına bedik aytmak ayıp olur. Filmine yardım edin akın. Kolumda sağdım tüpürgü yaşını ağlama kıydım gülüp oynan yüzünü görmegül onun için bağrına dağlama kıydım Hava. Hayır. Aklıma oturma, açmarlar. Olara diye olacak yigit nikahına da gelmeyenler. Sonuçta onlar dünyadan öykölü. İyle de görünüp bilen oklar, utanıyorlar. Çok iyi olmalı da beni yaşlı. Onun ahlak bolsa gözlerine de görünmeyen. Hav. Git yok ol. Lan böyle kelin. Git. Yok olun. Kanka, yer yaktı. Bu ne zina? Entekten bilen görüşür. Geldim. Yerin aydım Kadir. Korkma. Yer titren yok. Tova beterinden takla versin. Selamun aleyküm. Sağlık mı? Aman sağlık mı? Kudaya şükür. Onuşmasa hadi. Geleydiniz. Hoş geldiniz. İtini de mi yarakta aleken? Gözüm diyeyim. Tuğulem. Maskara var. Tutmağa hiç bir yağda olmadı. Sen düşün, kuştanada yarış, ulu yarış oldu. Bir ödüm, 10 metre adım karşısına uğraştım cennetsen. Sen beni bakışla.
Bağışla cennet. Sen meni astırmacak bolsaň gün bolşy ýerde. Gitmek para ettin de. Sen meni kovyanmy? Kovyan. Näme gitmeli diýäňmi? Gitnersin. Giderim. Hana ýaňy tek. Gidişiň göreýin. Hana bol git de. He. Bar. Yeterim giderim. Gidiler. Hoş kal. Oy! Günün çıkmasara! Kövüşün başını yesin. Üyedin ağır maskara. Bir de miyle maskara ettin erken. Ne? Algışın hanan namaz. Ne bilin namaz? Yalnızdan yanık olup sevgin diyen var ya hasen. Maymun sen yollaşın olsun. Kıştın kavrunda dikilsin. Ne? Bugününe müet haýyňy maymunyňa berersin. Allah'tan, bartyp kuştun kumarlygy bu dünýäde giýje alaýa bilsediň däken. Ne? Kuş tanagyny başynda ýumulsun. Onu diýilga. Diýdiň ondan diýen. Ýere gражданин. Bu nerden elim tatyp? Heleyden. Uy. Ayalyň açyk gelýär. Mene şu ýerde hiç hil ayal baramak, o nähil ayallar? Sevgili ayalman. Ana kovulap yetip gelýär, göremakmy? Ana sen durla, sen kim bolsun? Familiýaň näme? Grossmeister Oralov. Alo, dälhanamy? Sizin bir grossmeistera gaçan näler? Familiýasy Ödem Batvinnik diýär. Göräbi bolýan zatlary. Ömrümde bir gerek generalleşim parada dälle, ýegenmi däl hanadan çykarmak üçin eýmeli boldum. Hani, min maşina. Min şartrak. Cennetin öz taýyň däligine inni göz ýetiräýin bolsaň gerek. Göre, heýni kalar öýüniň bosagosyny gelin gaçyp gaýtdyrdyk işitmediň. O bizi nähil wejra etdi. Bilýärmiň, Kemine Şahir şu tetelli hileler hakda nämeler diýipdir. Ey ağalar yaman hatın sakkalın çıkmana gider. Ağrayın yere dökür kara bağrını kan eder. Kara bağrını kan eder. Mine dil şunun özünde seni ayyalı görmegey asıllı nädeninle çatmakçı. Dahi, men ölenmekden doydum. Men öldüm meşertmeli. Men kedil. Yönü tanışmak üçün sağlık nämer? Hakiki sağlık son gelinin yanına giyirini de sen yaptı ölün becert. Menim toy şahit tutayım. Sen sonra razı mı? Razı ho, men hep bedada razı. Yine tüy kira ukolu. Varanga tutmasın. Hey daddy. Sizin asıllı uyağınız var eken. Oho, Türkmençilikde uyağı oturmak gelişikti de bolin. Uyam kimin maňlaýyna ýazylan sol bagtly adam mol-mol. Ballak kuratlara gül ýal düşünýär. Şo sebeplem ol birden mortoyum şo görünmän bir hilrek gördi. Özüm bejerip geleýsem diýdi. Näme? Oň ýetmedi bamy? Yok, tolunmaň. Hemme zat gül ýaly bir nemede erkekden gidijik oýuny. Düşünükli şey diýdiňler. Men yegenim o diyen juwan yigit ýa-da. Gatgowy. Diýmek salykatly adam. Wah, gator alyp bolup barýanam däl ol. Diýmek sypay. Görüp görmegini dur, ýeriňizden artykmaç hiç ýeri ýok. Ey erkek kişi diýeniň eşekden çala gola ötgese borgo. Wah, o diyen geplemsem däl ol. Önesi tüz. Bire berek zat. Lal bolamasa, bal bolar diýip gepim tümmek ýeri. Gaýsenki. Ha?
Menki? Yo, siz bana düşünmediniz, sizin yeğeninizin ki. Onu ne? Toy sayın tutuvermeli. Yeğen sizinki olsa onu görmüyor kökman der. Toya tayinlik görelim. Hova, men ehlice koşulan bilen ömürlük, küçük gellik. Ömürlük gelen bolsaňyz, ýylyňyz ýel salmaka gelen jeriňe gidip bilerdiňiz. Biz ýa başga bir bilen guda bolduk. Inni giç. Ballığı çağırsaňla. Başlam. Sidenni ballan gerek yok. Men size aytdym ahyryň. Biz de ýan başga kişi bilen guda bolduk. Toyun sehedini emmelledik. Ödüm asıl ýeriň başgarsa adyna da ýumşak gyz diýerler. Ödüm aýyň bölecigi. Ballığı öde ödemi? Ballık. Sizin toyuňuzdan soň sanatoriyada ödeni bejer diýär. Gelinler urşoýdan ýany ýollaşyny ölünçäler garaşdy. Asiň sabar takadyňyz nikahlar öňülde etmedi. Puh. Siz oň bilen ömür boýy nädip ýaşajakdyňyz? Vay, men aşoň bilen ýaşamak hiç wagtda niýetimde ýokdy. Näme onda siz oň bilen gizlen peçe oýnajakmydyňyz? Hudaýa şükür şulaýa göçüp gelmenim gogolaydy. Vallahi adam almadı. Vay, sizin nädik ýüregiňiz bar eken. Men aýdym siz erbet bolaýdy öýtýär. Yok. Sizin aýdymyňyz meni bozmady. Sizin aýdyşyňyz ýüregiňe ajaýyp. Sen törüňi bezinek maňa nesip etmedi. Bir bar eken ýok eken gidi tüyer eken Yigit muny doýar eken, toýy toňa goýar eken, hey, toýy
bana koyarken hey. Sevgi demek keygim dermansız derttir. Men on dermanını taptım. Bilir bolsaň, o keseleti açlık bilen mezermeli. Bizler sen mağarada ähli zatı açaçan biler. Näme bolup dur? Näme boljak? Nähil çykalyga bar. O zatlar men özümem aýdyp biljek. Men günäm tanardan kendir. Näme aýagyny egir bassaňmy? Aýagym egir basar ýaly. Men adamym ýok. Näme helelini söýdüňmi? Waýe towy daş etsin. Ol entek öýlenmedik. Agy. Sen onu diýerligini öňäýdimmi? Howa. Men onu zorlap özüme öýürjek boldum. Yüreğime yardım da. O näme özüňde kän ýaşmy? Ýoklu. Gaýtam ol menden epesli uly. Be. Şu çakaçynda öýlenmenmi? Aýdyşyna görä ol entek aýaly isini almadyk. Agay onu ýaly meýdi başyňa ýapjakmy? Oňa gwaly maňa indi aýan boldy. Şu wagtda seni öýlenmeniň sebäbi maňa düşünükli. Sen onuň goçy dälle, geçeken, elini degirdiň paspara bolaýa. Biz äýellek gördük boli, hiç nenen däl. Hemme zady ýerde ýer. Dünýädiň dörli. Tutuň meni. Towa takdir bana hikayet. Sen o geçiň. Kerpişden gurulan köşükde ýaş kelidilin toy boljak. Ine de oň Mercedesi. Oň adam ýumşak diými he? Keýgim kartlar adyny ýaşaýan ýerini aýdan ok. Töwrekde kerpiçden köşk bolmaly. Ine köşük, ana köşük, çağ tarafımız köşük. Ýumşaky haýs köşkdeki. Ha, hol ak ýalpyly köşük. Nereye taraf? Sen kim? Nereye taraf? Divara taraf gel, divara. Geliver. Selektora gurla. Hello, monsieur.
Bir balların kasarı öttürgenin karnasları. Allah'ım akram, beysi. I love you. Kuzey, Kuzey. My friend. My friend. Ballağın daha iyisi bir de. Bu zatları duydurma anne. Yani. Gelin mi olsanız ne mi? Gelin, geçin. Bağışlan, sizin uyağınızı bilen iki cöğüm gürleşeyin. Siz olsa oturuverin, çay pay için. Bu bol perşimde men gaty yaran ok. Men beýle halkara galy goýuklaryň sebäpleri bolup biljekler. Lal boldy ötdi. İtmeli hareketlerini özüm duydurar. İdil ağzımda sualarını yal bolum. Bu çay. Çay istiyor musunuz? Buyurun. Ne edip düşünürsem gelmey. Please tea, please. Çay, biriti çay. Yok ki. На, держи. Oturun keygim. Bolmasa menden etjek zatlaryňyzdan diň arkan gaýdaýmaňyz mümkin. Siziň ýanyňyza geçmek üçin men şu egnimdäki sılgalar giymäge mezur boldum. Wagşy bir güt penjetini düşüp biçaren kimligini göreýin diýdim. Hey, siz ýaly asylly maşgalany odoklamagy neden düzýä gelir? Dogry aýtdym, menim şol ýer ýudanyň betbagyt gelinligi. Menim barlagyň gelinligi o ýigit maňa da öýrenmäge andyşdy. Agyt, sen näme depmek kermi? Köşeşiň daýda. Hey, erkek diýen milletiniň belli bir gipi barmy? O meýt heleybat beýwepa. Men o barda näme diýjekmin bilemok? Näme diýseňiz men ballagy siziň tanaýsyňyz ýaly çyn tanamok. Onsoň näme üçin men siziň gipiňize ananmaly? Aladaňyz üçin sag bolun. Tanamayan, bilmeyen adamga nenin turmuşa çıkacak? Hey, adam oğlu, tanamayan, bilmeyen adamsına durmuşa çıkarmay. Mücerrede täýmez mi? Birden seni on sul halmasın abi? Tağamı men bal ýaly bişirýän. Erkekleňem janyp okurdygyny nädesin bepesinde götüräýse? Vay mani, hey tağam bişirip bilmeden birden anmamy. Senden has gowy bişirýänler baz derler. Sen taşlap. Şolong bir ýerine gaçmany hiç satçyda görmez. Erkekleň maksady bizi gulgyryna getmek, ezmek. Sen şoňa düşünýärmi? Vay. Men garnak bolasym gelýärdi. Asyz bolsany isleýäňdir. Şoň çynem ballak. Size dälle maňa öýlenýär. Ahir zamanyň gelçegini eşiden garynça darakda çykyp maşga edermiş. Ha oğlum, bacıňyz bilen şirin tezleşdik. Batly bolun. Çırdık. Erkeklerin yumuşak damarına oğu şeytanının kovulyan ekeni. Ballağın olayı yem cadılaptır. Zoracan onunla tamamı dey. Biz ente onu görürüz.
Sen şu ballığın öňünden çıkan gamjyň ýygyna telpät ýören gurramsyk. Eşitdiňmi şonu? Dur diýän. O tökmet sana kim suwurlady o? Sen şu men ýanyma getirin şeýleýin suwurlady. O ýaky daşary urtulurmy? Wakyýoň, daşary urtularsyn diýene o ballan gelniginiň beri. Sen näme bizi ağladylar diýjek bolýarmy? Seni öldürden assaň ama. Näme adamy bir görmän, bilmän, godawanýanmydyr he? Aho, biziň daýatyny ben sormam bolýar bilýärdi. Wah ağamcan, men oň daýatyna çykanmaga. Eşitdiňmi? Gepim tümmek ýeri. Men şu ballak diýen meýdi gözüm bilen görmesem, gürleşmeden doýup almaz. Oho, başlandy. Köşeş ýigin. Men şu ballak diýilýäni. Eger daýatyny meňdemeýän bolsa. Damağın tersine salarım. Eğer şu diğer varsa diğerisini. Ölü varsa matlığını ıslak getiren. Sen köşeş sesini çıkarma. Hadi. Yalları geyinen bolşup yılmanak bolşup yüzlerine de epesliğin çalıp. Olon bar maksadı bizi erkekleri zadılap şeppik kurup kapanı düşürmek. Hele diyen milletin hak ornu ocakta olmalı. Çayın demlengi, kätäň çemlengi, naharın buğuluy, ärinin murtu toğuluy, eşiğin yuğulluy, iýmän içmän tüssä bolup, mejnun bolup eplenip yatmak, barıp yatan samsıklık. O diyen delallan ya düştü ya ertekte olmalı. Rahat aydiyan kardeşim, rahat aydiyan. Beyleden anır hiç vakit bolmanam, bolmadan. Le, giyecek almakan patıla sucak şeýre bolamy. Bizim partiyamda girjek senin morsa. Olacak diyen mi? Ha? Ine, sucağa diýeri. Men ömrümde aylıktan maşalada kol çeken adam değil, ayrın. Sen tetellerlen bed. Hiç mahalım dünýä jemgyýeti kurup bilmez. Eşdiňmi? Ine sen öwýän heleyleň iň bärki joýuny. Şu eşdiýäniň hemmedem heleyleň göpürdüdi. Ine şu jaga dyrnak ýaly gamyşda goýanym üçin olar sanatoriýany jumrup barýarlar. Birden menine, täret. Stüdükde çalaýdam näderler? Bolaň derdinden nähä saz çalyp bolýar. Ne de bir adam şekilli içini döküp bolýar. Menin ismim Kestir, şoğunu düşünmedi. Özge bilen hergiz, suluk alışmaz. Mal vereyin nefem, güçtüm yetişmez. Menne yoktur mal, boyunu dönüyin. Eger onuň gülýaly maşgala bolsa, näme üçin sen güçtüňi berip duraçdyňy? Näme üçin sen göwnüňi nähak syýyndyrypdyr? Gaýgy derýasyny gark edipdir. Güçtüň halamayamyşyn. Hey, özleri bolsa pişik diýer, gürjü diýer, gara kepçe başyrana sen öýüne goýber. Doğrudanım kepçe başa bolan oklay. Bak, olaň milleti başgada, olar bir de ömürlerde düşünmediler. Ay, cehenneme gittiler olur. Ardın ağam. Sen partiyan adı näme? MZP. Hava. Şeyli partiye bar. Mücerred ötçük, sallaklan partiyası. Yönü şu, resmileştirmek için adam sanımız yeten ok.
Ne adam? Eger senem gol çeksen, eýen biz iki adam bolýas. Hey! Yüpün üstünde odun öýrän adam däl ekeniň. Sen ýal ırgadym bilen bir otowda ýaşamagym islämok, bir howada dem almagym islämok. Sen sebäpli möhredim dolmanka sanatoriýanym hoşlaşmak. Yok. Yer yok den men bir adamny otaga sizin ýanyňa saldylar. Yok. Şoň üçin men gitjek. Yok, size gitmek olmaz. Men gitmeli. Size gitmek olmaz. Sen ýaşap berdin siz galyň. Gelik gostarlarla keyip çekmeye gelipsiniz. Hara, taş doğru müşalardan Men doğru haydi ver. oňaşyz diýen. Burada çok ýatmaktan iyi. Yok, men gitmeli. Yok. Keyip çekmeye gelipsiniz. Keyip çekin. Gaýtama dürbüňi tutamaly. Sen şo daktar üçin gelen bolmaly. Ey tova. Men şu dünýede iň mukaddes zat sabır. Şey diýle. Siz kim? Cennet. Uy, bu men ballyk. Uyaňyda öýlenjek ýigit. Sizi hem uyaňyzy ýumşagy görmägelim. Ha, ballakçan niýsene? Siz tüz wagtynda geldiňiz, gelin. Uyan başıma şeyler oyuna kalan, ölsünü ya da diğerisini ballan getir diye düştü. Hanım en yumşacığım, men oň bilen görüşmeli, tanışmaly. Vakit iyi hocam, seni bir bağrıma bas. Bir içime soğudu. Ýöne bagra basmasy ýok. Men siziň elmi dama yumşajygymy görüp beren gözleriňizden aýlanaýyn. Men tezden tez yumşajygyň ýanyna eltiň. Oň bilen iki çäkkiriňim bar. Aşk ýüregiň lört dep öz günüme goýany. Vay. Yar gitti tergezdan menim aşkın oduny örtenem. Kanna varsa men varmasam yar bilen döwran sürmesem, Zehräniň ýüzün görmesem. Ballakçan, ilki bilen iki jigmet, iki erkek bolup, erkekler Yo, mene gerek onu soňa goýaly. Azkem tagapyl ediň, ilki bilen men siziň geleniňizi oňa duýduraýyn. Olam öz pikirini jemle. Özün nürsesin. Ha, men şu bagtly pırtatagat käň garaşdym. Durun, gelindiň özünjik görjek, özünjik ömbegen nürjek. Be. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Siz Allah'ın ağamı, ballan daýysy mı? Edil özü. Men ýende siziň ýegeniniz barda jaňa diýen. Ha, töresenmi? Maňa onuňyzyň özüni alyp barşy bir hili yaramajak bolýar. Ha. Şirketlerim bir hili ýok. Ha, näme bolupdyr? Ola türkmençilik gelişmeýän zatlar edýär ol. Şol ýene bir gaz eden ro. Onyň ýuwanlaý bir hili, dünkü daşarurtly garnaşlygyň üstüne. Durun tek. Bärde bir gümürtük guruna ballak geldi. Men häzir ballak. Ballak bärde bizde. Söylemi? Sizin derre ustak gelin. Düşün söyleyin. Häzir bardım. Çilem. Açıp ver. Ot. Otlap ver. Otlama bir ver.
Sen bana ne mi içirdin? Bekir mi ya Dakkun? Napolyon konyağı. Salam. Salam. Men otlu koyuna köyüne döndüm ho. İkimiz sınlıqı uğurlaşmada qarnaşlığının basa varmadığım ahtimal. Siz meni bağışlan. Yöne yegenigin tertibi. Bana düğünden yaranak. Salam yok, helik yok. Utanç yok, hayay yok. Entek sehed alınmadık giyirin yanına vurdu da girdi köpürdep. Bütün ömrünü sallıqlıqta geçirsen, sen onça da olmadın. Hani men soň yanartın? Ya aman ağa, men size yine de bir daha da aytmaly. Hawa? Yegeniniz bir keli oğunup gelýärler. Men aytdym ha. Onu bakmak gerek. Ine yumşak kıydın zehininin ahlasyny gerekleri. Yegenmin balty getirdi. Men öz gözüm diye. Hani yor baraly. Aman ağa siz gaharlanmaň. Ýöne men size yine de bir daha da aytmakçy. Gelin bäri. Gelini olana näme? Nikah çelini beýdip öýe başa düşüp bermek bolmada. Çoğul yanına girişi çıkar yerde çıkana kendim Türkmençilik diýen bir zat bar ha. Onu näme taktap dursun meni? Yor baralla. Yor. Yuwas. Olara gumriyatça kuburdaşyp çıkatyrlar. Men ballyk dälle, ballygyň gelinligi. Sen ballygy terk etdi, ondan eliň çek. Näme? Sana ker bollu, kör bollu, parky ýok, eğer bolsa bolýar. Amaňa diňe ballyk gerek, ballyk. Oy. Oýam. Gelin gıylan barsa oň ýerine terk etdil. Ballyk tüs ýigit eken o. Gözüňiz aýdyn boşluk. Men uýam ýumşak gyýda siziň yegeniniz ýarapdyr. Ýan körüňiz men ýegenim ballykdan. Her bir pırlyk seni öňüňde öýüp berdi. Hani durane? Dur avun! Saklan oramızı! Önüzüne! Tutun yurt yıkan! Gerek yerini izleme bulamı çıkar! Vay yankı elin! Men ballygyň gelinligi dip üstüne çökdüm. Men ballygyň gelinligi. O nähil ballan gelini bolsun. Erkekden bir gelin barmy? Men yegenimi tökmez atmaň. Wah, huyujugum bir sada bolýarsyň, jaň bolýarsa jyýymjan. Siziň ballagyňyz yegeniniz bizi matkar etdi. Yegeniniz bizde näme gilýän, on kimi barmy? Näçege de gaýtmal ol grossmeister. Ýapgan ul ýarşdan geldi. Ýa-da özüni sanatorda seýtlýär. Zanağım, şu uğulini sen Hasan bet etse. Arkan yatallı ho. Şuya bet ediläýmez. Maňa medeniyetli diýinje almak hiç kim kadagan edip bilmez. Ara içemok, paýş tögemok, heley getiremok, hakym var çalacak.
yani. Emir ver tüydüm bir. Böyle bir durun uydur. Beni özüm. Yoraslarını hem görmeyeyim ki olmadı şunlarla ödüm pencereden Hormatly gelinler, jenaplar. Tüydüğün owadı hiç. Dep taşalda kıyamet kopýar. Maňananyň ol artist. Gelin halk artistiňe türgüleşmäge ýagdaý töredelim. Bun haýdy men daşary urda gastrolog romal eşeğini daşary urda. Haýdy urda? Nokota. Nokota. Daşary urda. Daşary urda. Orada başa gep, baş üstüne. Arqayın taýýarlyk görberin. Hädi men bize margirlen gurultaýy bolmaly. Çıkıverin. Çetmäge radylyk berersiňizde. Elbetde radi bolar. Margirlen tüýdügi başlan. Giladyr tüýdügiň owadyny gowur ýadyr ahyryn. Tüýdügiň sedi. Demasmadan, howuklamadan, atykmadan, kakyntylykyna dermandyr. Kimin demasmady var? Işiňde demasmalygyňyz barmy? Kim demasmady bolsa, gel berin. Arkaň gel berin. Biz onu nogaty kabul eder. Eşdeňizmi? Hormatymyz üçin köp. Sag bolun. Halk artisti her diňden aldym. Türgüleşsin. Daşarıda gastrolog bolmaly. Şoňşyna tom gelersiňiz. Ayallan kimdigini nähe göz ýetirensiň, ha? O sen biziň partiýamda ýürä. Ey sasan. Ey. Senen tek. Bay ökünörsiň, ha? Öýde kim var? Ay! Hey! Men ballak. Siziň uýan hakda gurleşmäne geldim. Eley dünýäni ballagallay. Siz onanyň men hakyky ballak. Eger sen sağçylyk elem bolsaň, onda sen giýje galyp. Biziň guda bolan. Hakyky öz ballagymyz bar. Men size giýip boljak-da. Bu ýerde ballaklan konkurs ýok, sür arabaňy. Siziň uýanyňyz öýlenenimden asyl böle aýaryn. Durla senen tek asylma. Men burada aýyňa jaňa deýin. Onuň asyly ber. Assalamu alaykum dayı. Ballakcan. Geleýdiňmi? Geç ani, geç. Men sizden ýene bir gedek gyýryňyň raýlygyny almagy geldim dayı. Kakafi. Geliver men düşünmejek bolýan. Una. Ha. Garnaş. Geleýdiňmi? Atjennetiň öz bilezi tirkeşip gelmäge utanaýdymy? O berde demi? Bir daha onun nerdeligini senden soramakçı. Vay o tide deyip gitti ahiri. Koşuların altı tide gitti. Ay oğlum, o sizde yok mu? Ne emorlu? Ya yeni kâişeydiniz mi? Vay, sana diyen, kâiştiniz mi? Men bu ýigdiň bolşuny düşünýän näler? Bizim häzirki barýan ýerimiz bolsa, diň arakkorlar bilen keleýi gowlaşýarlar diýilýär. Eger otuky sen aýtsaňaly internet bolsa, ol hökman bayramalla bolmaly. Sebäbi o ýerde diňe göýdügese kirdenekler bolýar. Eger de ol uragly, ölagly ysmanlardan bolsa, açmandan göller. Ýok, bagyşly bolýan, oň otukdy şeýk mütürine ýatyrak barda, onu ol mollagyrda bejerdiýär. Vay, ýüregi düşdüňde, nakkallyň behetde gatyrakdyr. Ýok, sebäbi şu hadan öň tärimden galan miras. Häsiýetim şoňky ýaly neji. Gadyny batdyňça beter çykýar. Ah! Şu erkekler men elimde bolsady, näsbeligini bilýänler. Geleýdi öýdýän. Han cennet.
Tüy, sahibi atın ne geldin? Al şunu maşine sal. Eğer ikimiz mal geçirecek etmeli. Sen gelinin edil öğüdüm için netten yal pitiklep sayladım. Kanam gaslı, hüncü deyişli, akmaya gayrıdır diyen peri. Men senden senin sorayım. Hey yegen, senin tek yumuşak kıydı görün ok. Hazır bararız. Görürsün, tüyürsün. Olar yalgı yağıtı yalansı da kutardı. Men hazır şoladan geldim, daha iyi. Bilyan, men bardaktan havarlı. Sen o diyanın senlerle erkek ışığına giren ayal. Ay canına, o tayı karkadan ben ödüm. O tayda ayal emişliye. Men koydular, ödüm. İyidimi insal koydular. Hani yegen, gepin gün tükette maşinemin mal geçirecek iyice alıp baraya. Hayri işi giyeceği koymak olmaz. Hani gör hani. Gör Koy ver beni. Gör diyen mi sana? Men ayağımdan pek çekten. Zeynep. Ha. Zeynep sen niye gör? Zeynep. Ne ettin kan? Vay gitti. Dur diye. Dur yerine sana. Taşla diyen! Taşlarındakini taşla! Neymiş oldun Mali? Yan sen beni ayarlardan halat ettin. Tamar yalkın ömrün uzak olsun. İnnem men seni ölümden utarıyorum. Biler olsam, bir ayar. Eğer ne ol, sanatoriya uğradığını bir çüşe kanyağı ağı ağırıp berip koyuruptur. Onun palata taşı bilen içenine öde diri kalıptır. Men yal ağlatamsık yollaşım şopille ölüp çıkartayıptır. Boltoda dekreme yardın. Partlar yal granatda alabi. Ey senem. Ortamam arak beri uğradar yal menin ayal yok. Arkayın molay. Öyle mi? Onu sen onun bunu haydi dukandan alın. Eğer təcirliğin dukanından satılanan malsan, olan hemme jarag yatama. 1199 çüyüşesini deputalı iftalananını doldurup satılmışlar. Olam duruşunacık avi. Neyemeden? Deputalı iftalanandan? Yok la yağım. Men bunu yoldan taptım ahırı. Öyle mi? Yoranlı mı cınkılladın? Bu dürbün nereden aldın? Atmayadılar mı? Atyadılar. Bay bir atyadılar ha. Şu atışık arasında var Nemis general bukdoklap men karımma gelirdi. Men şopirlede utup dürbün aldım. Sen oruşa atlaşıptın o. Men sana katı yaştın ödeyedim. Sen asıl veteran ekenin o. Men mi? Uruş veteranı mı sen? Vay. İnne ayal sana ayal hükmüne gerek geldir. Bişir düşür, pır boşun gerektir. Ey sen düşünüklü, menki sevgi. Ey vay sana ey sevgi. Hakiki sevgi. Hakiki sevgi yok. Yok hakiki sevgi. Hey. Hey. Olar ömür terede. Ne hakiki sevgi. Evet. Eğer şu devletinin kuşatmalarından çıkmadık olsa, benim öz sevgilim alıp bireyem ölüşkün olmalı. Öz sevgimi yitirip entek karasını görmedik kıydım ölünmeye söz verdim. Onun adına söylesene, yumuşak. Hiç şeyli bedroya atıkıyla da öğlenip bormay. O kıydan kaçıp ölüm oynuyordum, şöyle yattım. İnnem ölü yaşam şu taydan çıkmam, sürer. Ertebip derdimi bilmez derdim bilen tebip gelmedi Leyli bizi göze almaz men gibi avara yoktur Ahir ölür men biguman bu derdime çare yoktur men gibi avara yoktur Sal ver. Sal ağam. Sal. Yine de sal. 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 Şu heleden taklap can çıkan ama da kapinası var.
Çalağım. Balla qoranıp suyurdu yaşayanı. Onu sorayan kim? Gelinliği yumuşak değil. Kim dediniz? Gelinliği yumuşak değil diyen. Dur diyen men sana. Ota kan çık. İşin yok ota. Gel onu, gel gel onu. Ek. İşin içine. Ödüm çağırıyla çağım çıkayma. Kädir men on gözüne balla gorkoytar. Nädir eğer görünüştenden değerlere ümdüğünü tutturaverdi. Tanış olalım beni yumuşak. Toyunumu da anıklayın kendim. Ya içeride gürleşöyle ya da dışarıda beyt durmalı. Näme diýseň lan keýim? Mana ho ýerde bagyň içinde gürleş aýarym. Ballak. Ay ballak. Ballak. Oh! Ay ballak. Han tursana. Tur yerinden. Baştan bela soğullu. Kelleni etege salıp yumuşak kıydırı gepleşige hut men ödüm gitecektir. Sen arkayınma. Ömrüňiz uzak bolsun ağam. Bolya. Yollaşdyň. Edil seni ýaly bolaýsa. Göre. Utanman erkek adamyň üstüne özüni gelsin diýsene. Men yumşak gyýda razı edenim. Bar adyp boşduran daýym. Men häzir sen adyňdan diýjegmi diýip şu jile gaýlara edil aýagyny sekme diýär eder. Oturup gürleşeýelin. Yok. Dik durup gürleşür. Yaşy, dik durmaly orda dik duraýar. Hormatly ballak. Hany, suw jormaty ýokla. Ine monyňyz maňa ýarýar. Be. Birinciden men sizi tanamaga mesleňok. Söýme kakta ha gepem bolmady. Üstesine de men bütün dünýäň erkeklerini näletleýän. Wahy. Kene keýim men tüýs ýüreşigim mollun. Men atyly bir göýekdäki dilegim ýerde oşdy. Sen sypatym görüp men aýallar taýpatyny bütünlüğ inkar edýän. Ine bu sözleňiz üçin men seniň boýnuňyza böketim gelýär. Ay, men sypatyny. Senin sypatyňy ol näme men diýdiň lan, ol bir guşşaga wadyra. Näme Muhammed Şörekgülük diýdimi? Alehe ki ýok. Ha, hüpip, sil hüpip men diýär. Men mi hüpip? Ha, watan. Men hüpip ha? Ay, ha wala. Men hüpip. Induk. Boşluk! Göden aydın boşluk! İnni on! Tağı duvarı yumuşak kıydın adın tutmadı yaletip koy verenir. Men ona diyen zatlamy erkek göbekle geçirmet. Doğrudanım söýgü diyen zat adamın karanı kapar eken. Yerden o karı diyen nämet aşık bollun. Handurentek, dur diýe. Kimmişin ol garry diýe? O garram diýe de biler bolsaň ähli elin gyýlar oň ýerine ser sepil. Doğrudanım söýgü sen karan apdyr. Görüplüge diýemi? Men onu kucaklap, bar güýjüm bilen bagryma bassam. Men ömrümde beýle görmegi hem huzurly, akylly erkek görmänim. Men seni söýdüm, şoň üçin taňa durmuşa çykjak diýdi. Sen yumşağa aşık bolup hesre çekip görmüň. Bekbelle, Abdullah hele diyen milleti hiç mahal
Söymennim, hatıratam çekmenni. Olurdan sen yali yer kutoruyunca kaçmanım. Sebebi... Doğrusunu aytsam, hemmedat başkaça bollu. Ona ağzımdan geleni deydim. Ökülettim, qaharını getirdim. Sen dostluğun hatiratını men kulak çekkeme, şapbığamıydım. Bey be, bundan gelip çıktı o. Göre bolan zatlar. Ne edecek bolayam? Sen edip oynattık diyecek bolan. Ey kişer, yakşam bir iş etse ökeni. Beydiysek oyun olandır, üstünden güllendir ötmez mi? Bilinse ikimidem yüzüme seyretmezler, ikimidem bililikten maskara bolayat düşünüyen mi? Ödem sen sebepli, sen keleyvat dik düş düşün. Ey meneni temli, bile yaşayabilecekler. Ödem zıp verdiğin şaliyan. Qahar etme ağam, men günahkar hoğum, men düzülürüm. Ol hadi seni gördü, yumuşak kaydıp düğüşünü de girmedi. Durun tek, me torbanı Allah yarın. Dur. Hava. Yumuşak değil mi? Zehirime de duşmalı. İsteyen mi? Bu duştan yanımda gel hemen kovalacağım. Sen soruyalar. Gayret edin de gelin. Hava. Yaxşı. Valya. Doğru. Düşündüm. Nedir var ya? Dur sen körün yok. Sen bardağı bulaştırırsın. Ben özüm gidip özümem gürleşecek. Neme tolgun ya? Men özümcük gürleşip akıl başta düşünüp bilecek ha? Söyleme, düşünüp bilecek ha. Mene bir en tepkiren gödökmüşüm, bu olsa akıllı başlamış söyleme. Hemen mülakatlı gürleşip düşünüşülmedi ödeyen mi? Ben bu zatlardan daşlaşıp diyorum ödeyen. Yer bolada. Gitsen gide. Yönü koca eşiklerinden geyingin. Bar koca eşiğim evimde hov. Şu şılhanla sana töre gelme utanamak mı? Me? Men pençek mi? Al. Geyin. Bana bir küçük olayım. İlk vadı, adının kimdiğini aytma. Adınız, onun için parksız olur elet. Parksız olur ya ne ben onun mağlayını vereyim. Hey, ne diyorsun o? Ayalımı vurulur mu? Hele halkını yılmanak, suucuk, süycüte duran sıypala versen, adına belede dursun, yurduna miyattan çıkar. Derruvum 60 sonra var mı değil, güpür tapır, radilum sonra. Düşünükle mi? Beybe. Var, hadi yürü. Yolun ak bolsun. Nikah möhrünü bastırmam, berkilemem. Yolun ak bolsun. Var. Bestir men gidiyen. Eger ballağın ıtbali sana bağlı bolyan olsa, men bu yerde körüm yok. Dursana ha işte diyen, kanı kızmalık etme. Men häzirin özünü oň ýanyna baryp sen bär dedin. Düşünşmeliň bolan çykma çygaýdaýyn. Ballağın özünem şu ýerde dikeýin. Başyňa dönen ýalbarýan, meni gelýänçem hiçelik gitme. Yer bolýada. Ine şunu oňa gowşur. Kimdenniň oňy özi bilir.
belki de te has odanrağa, yaşırağa, umuman başka karasın tanım. Meni hüyüp men ederim için bağışlan. Men sizi başka uşo, yani tağut uşo men etmek istedim. İsleteniz hadir men sizin önünüzde deyde çökeyim. Oy, turugurin. Beri hapağri. Men qaytmakçı, sizi bilenem. Ömürlük hoşlaşmağa geldim. Siz men qaytmağımı maqullayanızmı? Ya bu meselede siz başkarak pikirde? Hava. Menim size ölen vacip zatrak da aytmakçı. Men aytacak zatamdan sizin ısbarınız düyüp götür ütker. Sizin söylüğünüz şu yerde berdi. Me deydiniz? Söylüğünüz deydiniz mi? Men size aşık olanımı ne edip bildiniz? Men bütün ömrümü siz yarım aşkalan gözlüğünü gezdim. Siz bana düşünüyorsunuz mi? Bu ne bedbahtlık? Bedbahtlık? O ne mi deydiniz oğlum? Siz pençenizi hapalapsınız. Ay yok. Şeyle mi? Çıkarın ertelin arasırak getireyim. Yok aydiyanınız ne mi? Men ertele çıkacağımı ne bileyin? Hiç mahal. Bunun işini erte koymak olmaz. Siz doğru aydiyanım. Ne etmeyecek bolsanız? Gelin, şu pülledin erte koymak olmaz. Siz bir yerde ne mi işlepiyorsunuz? Hani uğran bu yerden. Size ne mi gerek? Siz bir yerde yakı yaşayanız, bana denanı gerek. Düşünüyorsunuz mi? Oy mini, düşünyen. Götürün şu yerden. Güm olun. Gümünüzü çekin diyen. Hani bolun. Diyen anı gerekmiş. Beni bir dinleyin. Güm olun diyen, bulması militsan çağırıyan. Cennet, biz gürleşmeli. Ballak, men söyyenliydi. Seni mi ya yumuşakkıydı? Kana istene sen bu gedek kimin rolünde boldun? İnne bu tatlan farkı yok. Şey değil seni, hiç yere bıtnama, haş ediyen, getirip öğünde dükörün. Düşnüklü, demek bu zatların hemmesi oyun ekenne. Bestir, bardak bu tordu. Hedir'in ödününe barıp, ulu goğ bilen bardağı tep-tek ededik kaydarın, ever pencegi. Yalvaryan beytme, düşün. O nerede senip yecir varını çek ya. Bir cemint giyecek alın için sen onu itten alıp ite verdin. O olsa sen mağarada ne yaştan ne yamanın bir södem değmedi. Seni ömrünü görmedik, tanımadık, bilmedik yani. Sebebi, ol dine meni sevye. Men üçünüm hasret çeken, ol dine men bilen bağıtlı olur. Sen o hakta pikrem etme. Sen barp yatan ağrı bodur ekenim, ağlacı möy ekenim. Ay artık kalmış. Oy, çekilin diyen yok var. Hayır diyen. Ben konulan yer bot, ben gülen kuyruk tutan yapıyorum. Utanın kavalı taçtı diyeceğini utançtı. Manyak geliyor. Militsiya. Utançtı. Bir haya.
Olayam gidip mi? Kim? Ballak. Bir de yerde ballak görem yok. Bir mediyanan yeride yapışıp kaldı hedrin bir yerden çıkacak yer boptu. Şu yerlerden tepiyor. Sana. Bunu menden kabul et. Sen tanışın mı? Hamana onu sen tanıyan nersin o? Men şunun bilen soryan. Bizim ballağıma. Sen aklından adaşıp yürümün. O ne hilek ballak kolyamış. Yankı men idime düşüp beni kovalap yürün adam abi. Ay tova. Hey! Hey, sen etiyanın ne? Ey ağam siz öz zatlarınızı men çamadanıma salıp durdunuz da. Çıkar gala. Sen o balıklarla Abdullah adına ayttın mı? Şonu gördüğüm, ödümün kimdiğim güppeyattan çıkaryan. Onu söyleyenin ayttın mı? Onu ödü biliyor erken. Bana durmuş çocuk dedin mi? Ey can ağam, ikimiz de bu zatları yarım sekundum eglemek bulan ok. Yumuşak kengilin töngü edip bir deyin tak. Benim öz cennet canını tapıp yamış ketanın radiyalını alıp tarpa öğrensem. Sonra mı gidip kuş da oynasam? Ey diyeyim sana, gitme ağam. Sen baktın ağda vuruna geldi. Benim olsa bar hadi, baştan başlamalı. Ay, bağıt neyme işlesin. Yumuşak kız, men nelle, o seni söyle. Ey insan! Olen tek men görün ağa. O sene men röyde, menem olsa sen. O ne taşlak gidibilecek? Ayağım sana tüz taşırı okenin o. Şu daş olmaka da men şörden gitmekçi. Hey! İndi sen öz çemedanına men zatlanma salıpsın. Çıgar kalmış deydi. Belan körgüm sen penceğinde dağ duvara men şu aklımda olsam kaydıp iyiliğin zadını giymen. At bir çıkar kalmış penceğini. Hani ödüm ayrılığımdan. Bağışlan. 15. otogda yaşayan ballak oradışı yerine burada men onun yanına geçmekçi. Yerine. Bütün dünya yerine. Yönü geçmek bolana. Olur hedir deyince alyalar. Bu sabahın ayarlarını utan çayağı almandır. Hamala artist görmedik yali. Ömrüme uzak olsun. Sağ olun. Ay, adı familyası doğru olin. Ne için o artistli yerler? O kuşça. Bana hiç tadı düşünyen nerler? O men ballağım olsa, onu yumuşak kıydın nereden talya? Eğer de sen ballağım olsa. O nereden men ballağım olsun kıyı? Ola men tananok. Menem onu. Sen yalvardım o ömrümde. Tanrım bir gıyır yeşilmedi. Asla baktım o açılmadı. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm. Ve aleyküm. Men töre. Men uyam, yumuşak kıyın. O kadırdanlar, gönlünüzden gelin, haysiniz ballak bulursunuz. Yine şu olmalı. Sizin gözleyen ballağınıza, ana şu. Ballakcan sen mi? Cennetcan! Başın teyaz cennet! Yeni bir ballak. Menin mi seni? Hiç yere koyarım. Bak karı bağırım yörsene. İki ballak gözden ayıp bolly. Bir kaldı. Ey ballak. Eğer sen ballak bolyan bolsan, men uyama öğlenmekliği. Oynalın ahirin. Sen uyana yumuşak der, benim ballak der. Siz bizim barımı da ağlap, gözümü de danıp, zorlap ne tanış uyanızı çatşak bolyanız mı? Ey, sen ne mi? Men öz uyamın adını bilmedi alayım. Bana mahluk duracaksın. Taktırın gel, taktırın. Tehkel verme. O tadı vacip meleri söyledik durarım. Hani ben yeğenim? Hani ben yumuşak canım? Kadırdan, ey kadırdan. O gıydinni sen yumuşak canın değil, o gıydinni men yumuşak canım. Şeyle değil mi elimim dünya, ayım günüm? Ey aygun, sen bir de kimi çok olan, sen beyvenen katırağız. Yine hakiki yumuşak kıyız, yine. Adamlar! Adamlar!
Adamlar alkem tağapır edin. Men hemme data ayıl sayıl edeyin. Yumuşak değil mennel. Haqiqi yumuşak değil şu. Ne ahir vallahi? Onda sen kim? Siz men günemetin. Men beyli bulanmıcılık bor etmenim. Men oğulla. Doğruyum aytsam sizin oğulladığınız bana hatam yaradı. Ey Tanrım, bular eniden bizim üstümüzden ölüp atıyor. Bu da atlar ne men alamatı bolluğu ha? Tolunman, häzirňizin hemme dady edil şänlik döňälederin. Adyňyza gurban bolýan yumşak göz. Siz näme bozulýaňyz? Sizin hakykatdan yumşak göýlüňiz aýan bolagry. Men oýratgy yumşak däldigimi özüm men bilýän. Ýöne çyn Allah'ın kimdigini bilemok. Şu ýerde hemen ýeňin ballak ýok. Selam adamlar. Aýdyňda, araňyzda ballak atdyňyz barmy? Ine gördüňmi? Ýok diýerler. Egerde durmuşyň şuňa laýykly prototypyň aramyzda ýok bolup biz onuň geçýär. Olar nime yegenim del, senin barçak äriň del. Düşündüňmi? Makulmy? Ine oň öýdem geldi. Yer nähili? Siz bärde düşünýäňizmi? Ine men mezhepsiz yegenim. Yuwas! Cenap general. Biz bulanma zorluğu, parakaçılık yolu bilen çözüp bilmedik, innisiz harbi yol bilen çözmeli bortunuz. Hani? Hemmeňiz bir hatara dödülüň. Saltyrak bolun. Hani diýip geçen. Geçin aşağıda dur. Sen kim? Ben Kavallak inne Abdullah. Sen kim? Oğulla. Sen kim? Cennetmen. Bele tanıyan. Sen kim? Dahi bolsun aýday. Men ballak o yegenim. Ine yumşak kıy. Ine şu bir hep gördün ne morsa di. Utanma, çekinme. Korkma, arkanda men madırın değil. Men sizi diýünden başgaça ödüňe getirýärdim. Görenmadim asla siz maňa yaramadyňyz. Men siz daýyňyzdan meňdeşdir öýtdim. Belki hem sizin başga öýdüňizde meňdeş ýegeniňiz bardyr. Yok yumşak kıy. Bagıtymyza şundan başga. Men ne yegen yok. Men mus diýip durman. Gowdy Mustafa diýäýin. Ras sen barlakdan ýüze gördüňmi? Belki maňa durmuşa çykarsaň. Näle urýan yumşakçan? Ne? Hani bir dat diýdi. Näme ağamjan näme diýdi menem şoň bilen bolmaly baryn. Wa kuyajygym, sen diýeniň men üçin kanundur. Bagatly bolma. Kulaklasym gowully. Nikahlar şanları, nikahlar darla çağırýar. Maestro sağ çalın. Teyit gıydi, yumuşak katı gıydi. Aşağıda kağıdalacak erkek atlar bilen nikahlaşmağa razı mısınız? Ballak köyünün oğlunu. Razı. Abdullah Seydullah oğlunu. Razı. Dayı yegen Mehmet oğlunu. Razı. Gowja bolsana, surat alýarlar ahyry.